Hemmeňize salam. Sizi täze YouTube kanalymyza hoş gördük. Bu kanalda size Türkmenistanyň hem de Orta Aziýanyň çäklerinde ilki we orta asyrlarda höküm süren döwletleriň, hususan da ata watanymyz Türkmenistanyň çäklerine yz galdyryp giden beýik döwletleriň wakalary baý taryhy barada gyzykly video şekilleri görkezmek maksat edindik. Bugünkü sanymyzda bolsa size 13-nji asyrda Çingiz Hanyň başçylygynda Mongol tatar basbalçylarynyň ülkemiziň taryhyna galdyran fajialy wakalary barada. Bu wakaların gelip çıkışının sebepleri hem de Mongol basbalcılarına karşı gaýdusuz görüşüp, yeňilmez Mongol goşunynyň jeň meýdanynda ilkinji gezek ýeňilişe sebäp eden Türkmeniň gahrman oğlu Jalalyddin Türkmenmarda gurrun bermek makul bildik. Yeri gelende aýtsak, Jalalyddin Meňburny Orta Aziýa döwletleri Özbegistanyň, Täjikistanyň hem de Owganistanyň halklary hem öz milli gahrmany hasaplaýarlar. Hatda Özbegistanyň Urganç, ýagny Täzirganç şäherine Jalalyddin Meňburnyň ägirt uly büst hem döredilendir. Emma biziň taryh çeşmelerden bilişimiz ýaly, Özbek halky öz göz ýaşyny 1312-nji, 1340-njy ýyllarda Altyn Ordanyň hany bolan Özbek hanyň newerelerinden alyp gaýdýanlygyny nazara alsak, gurrun berýän döwrümizde Özbek halkynyň etnos, ýagny öz başyna bir millet hökmünde entäk töremendigini aýdyp bileriz. Şeýle hem taryh çeşmeler Jalalyddin Meňburnyň ejesi Aýçiçek hatynyň, ýagny Aýjaja hatynyň aslynyň türkmen tirelerinden gelip çykanlygyny aýdyn suwd edýär. Türkmen taryhyny uly ýaşaýan şahsiýetlerimizden biri, Konurmuş türkmenläriniň iň soňky hökümdary, döwrüniň iň görnükli serkerdesi Sultan Jalalyddin Meňburun, Alaýeddin Muhammed Şah'nyň türkmen aýaly Aýçiçekden bolan oğludur. Sultan Jalalyddin Meňburun 1220-1237-nji ýyllarda Konurmuş türkmen döwletine hökümdarlyk edipdir. Taryh maglumatlarda ol ýüzünden nepis beri bolan Meňli doguldy. Şu sebäpden hem oňa Meňburun diýip bakan berler diýen setirler bar. Muhammed Şah'nyň ejesi Türkan hatyn Gypçak asyly bolanlygy üçin Türkmen şahzadasy Jalalyddin halamandyr we Muhammed Şah'nyň tatyna onuň Gypçak aýalyna bolan Ozak şanyny geçmegini isläpdir. Türkan hatyn Harezm şahlar döwletine ägirt uly güýje edi we oğlu Muhammed Şah'nyň ýakyn janperalarynın hemmesi dünýäli Gypçak beýlerinden ibaretdi. Türkan hatynyň görkezmesi bilen Jalalyddin Meňburnyň Garjystany dolandyrjysy edilip uruldylýar. Şol sebäpli hem 1219-njy ýyllarda Mongollar Merkezi Aziýa, hastaky Harezm şahlar döwletiniň Atrar şäherine çöküp gelen döwründe ol ýa döwletiň uly welaýatlarynyň biri bolan Garjystany, ýagny häzirki Owganistanyň Demirasy bölüni dolandyryp beren häkim bolupdyr. Eger de siz gylyklandyrma öldürseňiz, indik sanlarymyzyň birine Mongollaryň Merkezi Aziýany basyp alyşy barada aýatyn giňişlerini gurrun bereriz. Jalalyddin özünden öňkü Harezm şahlardan tapatlykda merde däldi, gurgunjyň özüni okap oňat bilim alypdyr. Öz ene dili bolan türkmen dilinden başga da fars dilini swara bilipdir. Gündogaryň meşhur taryhçy almary Osman we Boylun maglumatlaryna görä, Jalalyddin özüniň häsiýeti we daşky sypaty boýunça general ýa-da hökümdar däldi, türkmen uruşjy eskerini has meýzeşi bolupdyr we öz goşuny bilen Islamyň we Mongollaryň arasyndaky dibary döredipdir. Jalalyddin ýaşlykdan söwüş tälimini alyp at çapmakda hem de kılıç ulanmak, ýaýdan ok atmak ýaly söwüş sunatlaryny satlaşypdyr. Ýeri gelende aýtsak, 13-nji asyryň belli taryhçylarynyň belläp geçişine görä, ilk başda Mongol hökümdary Çingiz Hanyň Günbatarda ýerleşen goňşy döwletini, ýagny Beýik Harezm şahlar döwletini basyp almak niýeti ýokdy. Çingiz Han 1215-nji ýylda Hytaýyň Zin imperiýasyny devri davam edeninden soňra Mongoliýaga gaýdyp gelýär. Taryh çeşmelere görä, Çingiz Han Ganhor basbalçylyk hökmünde tanalsa da aslında Mongol hany öz döwreden ägirt uly imperiýasynyň ykdysadyetini östürmek üçin goňşy döwletler bilen söwda aragatnaşyklaryny ýola goýupdyr. Hemde munyň üçin Beýik Küpek ýoluny giňden ulanupdyr. Şeýle Mongol hany goňşy döwlet bolan 13-nji asyryň iň bir güýçli döwletleriň biri hasaplanýan Harezm şahlar döwleti bilen hem syýasy we söwda aragatnaşykda bolmak isläpdir. Harezm şahlar döwletini şol döwür Alaýeddin Muhammed Şah dolandyrýardy. Onun kakası Tekeş, Anuşteginler dinastiýasynyň kuwatly imperiýa örülmeginde uly hyzmat etiren hökümdardyr. Sultan Tekeşiň döwründe döwletiň tutýan meýdany Sirdarýanyň aşak akymlaryndan ta Iraga çenligi iňelipdir. Muhammed Şah hem öz özenine hökümranlyk süren döwründe Harezm şahlar döwletiniň aýryçaklaryny has hem giňeldiler. Samarkanda özüne täze paýtat edinen Muhammed Şah bu ýerde şah köşküni we mesjid gurdurmaga girişipdir. Ol ören şöhret parada adam bolupdyr. Resmi ýazylarda onuň ady İskender II diýilip tutulupdyr. Onuň möhründe bolsa Allahyň ýerdäki saýasy diýen ýazgy bolupdyr. Läp geçişimiz ýaly Harezm şahlary bilen Mongol döwletiniň arasynda ilk wada parahatçylyk gatnaşyklary saklanypdyr. Çingiz Hanyň Hytaý
ve şol sanda sesini çakır basıp alanlarını eşitden Muhammed Şah Mongoliya ilçi verer. Çingiz Han olar hormat bilen kabul edip, olary özüni Gündoğar'ın hükümdarı, Harizm Şah'ın Günvatan'ın hükümdarı hükmünde ıkrar edýändigini, iki döwletiň arasynda parahatçylygyň bolmagyny hem de täjirleriň bir ýurtdan beýlegisine arkaýyn gelip gidip durmagyny isleýändigini oňa ýetirmegi taşdyrypdyr. Harizm Şah'nyň ilçilerine jogap hükmünde Çingiz Han, asly Harizmli täjir Mahmud Ýalawadyň ýolbaşçylygyna Mongol ilçilerini Harizm'a ýollapdyr. 1218-nji ýylyň ýazynda Harizm Şah Mongol ilçilerini beren ahyrda kabul edýär. İlçiler Çingiz Hanyň öz goňşusy Muhammed Şah'nyň güýjünden we deňişlerinden habarlydygyny, oňa parahatçylyk şertnamasy baglaşmagy teklip edýändigini aýdyp, Çingiz Hanyň iýeren hatyny Muhammed Şah'a gowşurypdyrlar. Çingiz Han şol hatynyň ahyrynda Muhammed Şah'ny edil öz oglarynyň biri ýaly görýändigini aýdypdyr. Bu sypaýçylyk Gündoğar diplomatiýasyna sen maňa garaşy diýmegi aňladýardy. Bu ýagdaý gelecekde iki padşahyň arasynda kan döküşi söwüşiň boljakdygynyň alamatlaryndan biridir. Özüniň Harizm bilen gatnaşykda dolu kanatlanýandygyny bildirip, Çingiz Han parahatçylyk şertnamasy baglaşmak maksady bilen bir az wagtdan soň 500 ýerden we 450 adamdan ibaret kerweni we ilçileri Harizm'a uğradypdyr. Emma Mongollaryň köp sanly söwüşlerde taplanan basbalçylyk halka öwrülendigini bilmeýän Muhammed Şah, Çingiz Hanyň ilçilerini äsker mezgil edipdir. Mongol kerweni Sirderýanyň kenaryna Atrar şäherine gelip ýetende, Atraryň häkimi Inalçyk Kaýır Hanyň nökerleri Mongol ilçilerini we täjirlerini içalykda aýyplap, kerweni taglap, ähli ilçileri we täjirleri öldürýärler. Bu habar dessinler Çingiz Hana barıp ýetýär. Bu wakanyň Harizm Şah'dan habarsyz bolmajakdygyna göz ýetiren Çingiz Han, Harizm'a gaýtadan Ibn Kafraj Buranyň başçylygynda ilçi olup, Atrar şäheriniň häkimi Inalçyk Kaýır Hanyň özüne ýetir berilmegini, beýlek günäkärleriň hem desine cezalandyrylmagyny talap edýär. Ol özüniň bu talabyny müňlerçe musulmanyň ganyny dökmegi ýerine diňe zalim Inalçyky cezalandyrmak isleýändigini beýan edýär. Geçirilen maslahatda Jalaluddin Memnun halkasyna Mongol ilçisine sypaýçylyk etmekli we desine Inalçyky Mongollara bermekli maslahat berse de Muhammed Şah onu dinlemendir ve Mongol ilçilerinin hemmesini öldürüpdir. Döwrüň taryhçysy As-Subki'niň aýdyp geçmegine görä, Mongol ilçileriniň her bir damjagany üçin Harizm halkynyň gany derýak kimin akmalydy. Şerekde gahar gazawatyny Çingiz Han ulu goşun jemläp Harizm şahlary döwletine tarap uğraýar. Video şeklimizin birinci bölümünü gutarýarys. Öňümüzdäki günlerde nesip bolsa Türkmeniň beýik oğlu Jalaluddin Memnun bardak video şeklim ikinci bölümüni hem sizin dikkatinize ýetireriz. Video şekli halam bolsaňyz, like goýmagy we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gelecek sanlarymyzda haýsy wakalar ýa-da haýsy beýik şahsiýetler bardy bu öýrenmek isteseňiz, tesbirlerde ýazmagy haýyş edýäris. Ýene-de görüşýänçä hoş, sag bolun.